Hemmenize salam dostlar, goýmadan canınız sağmy. Bugün sizin için ýörüýte bir video çekelim dedik. Biz Türkiýede bolanmamız sebäpli bize bu maşinlar Mustang mı Range Rover mı Mitsubishi mi gelen yok karoçe. Ýöne biz girdik VPN'den girip Amerika Birleşen Devletlerine ütköttük. Maşinları görelim. Haýsy rengini haladyňyz? Ya saryn haladım, kelebim bu şu renkini halady. Siz haýsy renkini haladyňyz? Sizin için sandyk açyk görelim. Bas. Bismillahirrahmanirrahim. Sizin için got to go away. Indi men basyn. Bismillahirrahmanirrahim. Anam al sana content. Videomuzu halan bolsaňyz like basyň we kommentarda bellep geçiň. Size de öwretmemizi isleýän bolsaňyz kommentar hökman suratda bellep geçiň. Dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Hoş sag bolun. Bye bye.